Dosaglanmaydy ya şu müňden birine şular ýalak bir situasiýa bolup geçipdir. Bir oglanjyk eje hakyny aýtdy, dosya senim şonu gördi, hukman özümden ýaňy aýtdy ya, şo taýda bir sulça bolup geçdi diýe. Ilki bir aýdym aýdypdyr, muny ýykypdyrlar. Soňa müňden birine şu eje hakyny aýtdy, olam hemme adamlara ýarapdyr. Hem şol oglan ýykyllyk hasabyna gidipdir. Dosaglanyň aýdyşyna görä, menim özümden ýaňy aýtjaganda diýdim. Gelininden menim görýän özümden ýaňy aýdýan. Assalamu alaikum Halifa. Ana şu taýdan masya o. Wa alaikum salam alaikum. Hoş gördüm. Edil yakıyarday, siz var birini hatta pautlansana. Aha. Nuriyat canım, Devlet canım, şu ayda bir karalı geldi. Şu ayda Nuriyat canım kakası, paragat Arap'da savaşnaydan seyavi, bundan bir berteşini ken fikrini paylaşıp, oğulları ken vaqt ayırıp, dini böyle oğluna ya da berteşiniden, himme berteşleri de kömögünü getirdi. Hayfa oglana diýdi. Atam. O Hayfa oglana diýdi kakasym. Kasumlamy? Şol eje hakyny aýdana. Eyleke. Son kakası iyisi ya şu tarzı şov. Ha, näme hakyny diýip oturýarken sen? Ödüm. Allah Ya müňden beri. Näme aýdym saýladylar? Bular saylan aydımları köne güzel sayladı kor. Bay go. Lukman Gey. Bilen hoji. Galaklama Yürü ýa. Ona maydartan ne? Yaxşananmaz iyi. Aýtdyna ýa. Inni. Nur ýagdy bir diýen sözi bar. Ýa o wagt has çağady. Näme diýipdiň şonda men müňden birine näme derdim diýipdiň? Birinji ýa-da ikinji nalar diýipdim. Ha. Inni Bolsa. ne diýip bolsa şoňa tarap ağda çykarly. Ne bize şu mümkünçükler diyoruz. Şunu atıyorsun, değil mi atam? Arkadalı kahraman Hacı Serdar'ımıza kök sağ olsun. Oy olunca sağ başları dik olsun. Tawa aydana verdiňim jana sağ bolsun. Sensiz dünyam daryalı, bir gün zadım var yalı. Düşündüm tenka. Aylanıp yüzünden tapırın min hükmami. Vere vakyanmi. Düşünükle. Ne bulan baybare. Göz monjuk ýaly. Ana şu taýda hikaýalar diýär. Men şunun ýykysyny göresim gelýär. Ýüzlerini emotsiýa. Nurdan olup duran, nur ýagdy bilen akylyň öýjüri Döwletcan siz üçin halipalan goýup giden ajaýyp aýdymy, Lukman Gey aýdymy janyda derman bolanlar diýip umyt edýän. Sizi Maral durduýba geçirýän. Helki biledin gerekleri çykdymy? Näme ýeri? Helki biletler koýardyň da Musa bilen. Ferit ýaşyrdy. Nur ýagdyň tehnikasy düşdi. Nuriyat haýsy? Beýleki dämi? Şeyleri bilmem. Siz ne? İkisinin arasında da ona ikisine bir koşaydım. Dendir ne böyle? Size kalsa var ama ananay. Beğenleşi var ha. Sizin çağlarımda devam etmeli bir ol ya. Habib. Sen oğlu alt parçalayı öğreniyor. Kutormaya beğenleşik. Maral durduyu var. Sizin fikriniz. Mülkini ýasamaýyň da boldy. Efekt da. Mena ikisine gowurdum olen hatam nur ýagdyň ýerine ýetmişim. Nur yağdı. Sen nur yağdın söyle. Bir ses Allah'a. Sağ ol Halifa. Havarlaşat halifa diye mi? Ne mi diyeyim ya? Sağ ol Halifa. Ha böyle. Devran sapar. Tölemeksem o aýtdy hakykatdanam. Ya nur ýagdy şu gedek bar ya birim Serdar Sapar, Döwra Saparyň ogly hemşe.
Men yerti işap vereceğim. Ha o değil mi? Ha? Ha bolya. Bilemem duygusu uyanıp durma ne? Tiyağını kata bağırıp ben biraz. Telefon alıp berdiler de ama. Şeyleme. Ne devlet çağrı özüm simpatiyam var da listbitini neme kovmaydı ya. Sen kim saylayalı neticede? Men Nuriye adayım hayli şulaydım da. Ovadan alıp çıktı. Gördün değil mi? Ovadan alıp çıktı şulaydın da. Zna bu brat aslında yarış doğru değil mi? İkisinin arasında olup geçiyor. Bir aydımın içinde doğru mu? Onun haysi yengse şon jüriler saylamalı doğru mu? Onun men aydayın muradına şutayda yesi takıştay işte men diyecekka oğlum ya bulum ya yöne koca öz minyan aydayın men sana ona seret eden zatlarına seret on golusuna on tembrına da dışında blogların tembrına da dışında ikisem yesi takıştay işte ikisem den ağramda. İkisem den ağramda başkaydı mı salmalılar ekenine? Rahat başkaydı da ikisem den ağramda radnoy men ikisinem şu sen onun teknikasında yanlış var hem şu yanlışını görmediler onka. Tainci gitmesen bana radnoy. Diyeceğim baksan niçesine sen hem şu ikisinde de yanlış var. Orada onda da bağ bra. Sen şu teknik şulaydın da bağ dost men o yok diyecekler. On kuda da var. Ne hem şu onu görmediniz? Palo Alipa. Hacı ya zadınım eden gov değerli brat yönü. Yaxşıyım. Önünden neme gerekti nem şu ayt qaraşanı. Şun qaqat kömege diye neme diye. Baksan. Nem çip ol aydıllo taydı. Oğlanlar, halipalar, ağalar. Neçesine? Aynı halipalan sözünün üstüne sözüm yok yani devlet çağrı tuvaleme uluy saknalarda baydak kalır bir an olunna bu olunum tuvaleme bir doğum bani mesanim yani hakikaten şulayında Nuriyat has tesir berdiler de. Senin gelen netice al. Nuriyat Halli men düşündüm. Şulaydım. Men düşündüm. Nungden Nungden birine halkamıza soğuk bolsam ya. Cinca ruhtan düşme. Ölçünden bir ayıp dönüptür. Koy şulaydım. Gidip durdum zap sıradın. Nungden birine halkamıza soğuk bolsam ya. Cinca ruhtan düşme. Hava devlet çağrı. Ben bir ateşke şu ay yıkılanın şu aydım aytmana hiç yeri bir ateşke gördüğün nokta mı? Ay uçtak gelmeme yengetirim. Ha onu Sağ yürü. Niçesno, baksan öyle bilişim diyeceğim. Aydan niçesno postupaj ettim. Sen ikisinin hem zadını, ben doğruyum aydan. İkisine de yanlış var, ben yok diyecekler. Onunla da Nur yaptı da var. Öyle şunu görmedin de o adamlar. Adamlar deyip durur. Oyanım bu gece karadır vali İçim zanem için düşme girdin Bravo. Ağlarım kaldı yine sarhoşum İçim zanem için düşme girdin Sorularım kaldı yine sarhoşum Nem için düşmek gibi Sen giden son konu tutturun gülmeli Sensiz boğdurmuştan gülle Doldursun çekin kafana seyret de bırak bula bunu. Öldüden aydım. Öldüden after skaydım. Ne seyret bırak. Aşağı düşün. Men edivile. Men 4 janrdaydım. Rock, jazz. Men edivile. Mok bırak. Daha çıkırım halk. Görüyor ayımı da. Görüp dur sen memzim. Girin öz zadınıza aydımın aşağına. O kapta görüyün oğlanlar.
Okaka, şuloglan yıkanınız men öz minyanamdan, menden kendine eş dostamam şol men öz minyanamdan şunu aydanım istedi. Sen bulan emesin de niçes da özün görde niçes ettiler de. Emme kim niçes tuttu. Niçes na. Elindürüp sensiz kalan dünyamı zannedeceğim nem için düşme girdim. Elindürüp sensiz kalan dünyamı zannedeceğim nem için düşme girdim. Ya duydum mu bildim bilin gönlüm. Yandım mı bırak başım sılanım. Ya duydum mu bildim bilin gönlüm. Ay Hristiyan hadi öyle. Yolum ay ay gönlüm. Tanrım ne için düşme girdim. Giden yolum ağlay ağlay güllerim tanrım. Ne için düşme girdim. Var mı bir dünyada ne radirim? Mündürlü soğalar dağlayar sirim. Ayday sana canım ezimdir. Bu gece ne için düşme girdim. Ayday sana canım ezimciğerim. Bu gece ne için düşme girdim. Bu gece ne için düşme girdim. Can keremle için düşme girdim. Edemezsin ya anladın? Sigincan, kovaydım ha. Kovaydım. Sağ ol. Bundan sonra el boş koyma hele. Bir oğlum kalamdan soğudunu. Yeni de şunu yalaydılar döretsin. Kalamı yıktı olsun. Onun hem mehvan tomoşaçılarım devlet sanadına üstünlük ardı ediyat dostlarım. Näme diýär bir söz aýsam az bolar. İki söz aýsam problema bolar diýen ýaly daýna köp bolar diýmäýin. Bamy? Atam. Ta şeyle ýöne gyfgaça zapskip durdamy? Jüriler oturan halipalar sylaýan baryňyzdan hormat goýýan. Gönümele maýdan. Men diňe minýänýam däl. Adamlar kommentariýa geçiňde ýazaýyndan. Halipalar ýene bir gedek aýdan. Men öz minýänýam maýdan galanam halkyň pyny göründüm. Ne çesna postupaj etdiňiz siz? Ýaxşy agam ýene bir gedek saňa da ýüzlenýän agam. Şu ýekajadadan halamadym özli işlemýänýam maýdan saňa. Şol çağan qaqasynyň nämesini kömek edýän näme ýapylanja şonu diýenjäň men näme dogry diýip işlät edýän öz pikirimden. Müňden biri haýyş edýän sizden kän çağalaryň ýürekleri bar sizde ýalbarýan zady ýaxşy agam filaýan hormat goýýan ýöne gaýrat edin haýyş edýän sizden çesni bolaýsyn emme zat ýalbarýan sizden men minýänýam lişni diňe de men kidär oglanlar gyzar öz minýänýam ýazaýyn. Men düşündüm atam sen nämeden diýär ki diňle de özüň göräý men işe gurulajagam därlidim. Men saňa şuma düşündüm sen agryňa. Şu 4 günden mi aýdy şu studiýa şoň gudam bar. Maňa diýende şunu çykarmasaň dost gater we gaty görürün idi. Diňle ýöne çykarmaňa ýöne diňle diýdi bol. Ya men onu halkyň öňüne geçip diňläp minýän ýedi. Ýöne alla diňle diýip bol. Diň uzadyp durdy. Aýtdym ýok emotsiýam bitmesin. Men halkyň öňüne diňlejek diýdim. Atam men nimesini düşündüm agryňa näme diýene.
Yönököy bunkan pikir hemmäňiziň bu kommentariýa girýän okap atamaydy bolek diňme meni kommentariýar okap rat diýär seret diýär o. Niçesini postupaj etdiňiz? Hemmäňiň işiniňizi düşünüp hemmäňiňe sag bolun. Men pryamoyda adamla köp aýdýan. Gatkan aýdýan. Işe sözüm şu zapysta gaýtalajak. Pryamoyma girin men köpünç. Men nämeler aýdyp berýän şu taýda. Bar. Sag bolun işiniňizi düşünüp.